Assalamu alaikum. Uzoqdaki yaqinimin uzoqdaki ve yaqinaki tomoşaçylary. Men Döwran Ismailov bugün Pena video studiyan kamerasynyň öňünde ýene-de bir döwletli ojagyň şatlykly gününden taýýarlanan video rolik bilen dowam edýäs. Ýakman adamlar bugün biziň ogrumyz Taparbarat Türkmenbaş etrawynyň nadlygy geňeşliginde bugün Emirowlaryň döwletli ojagyna Gurbanmurad agamyň Agdyr maşgalasyna bibi gelejemeden şanly 56 ýaşynyň toy toylanıyor. Bir de şu gün şu döwletli ojagy Emirowlaryň Agdyr maşgalasyna Gurbanmurad agamyň bibi gelejemeden söwür ogullary Recep Murat Çağlaň şeýle-de gelini uluglaryň haýysy boýunça yola düşýäs. Ondan hem mehriban tomoşaçylar bir häzir Recep Murat ogullarynyň uluglar gelleriniň Gurbanmurad agamyň da bibi gelejemeden niýetlen ýadgarlyk sowatlary bilen Emirowlaryň döwletli ojagyna bolýas we Pena video studiya YouTube kanalyna we ähli internet platformalarymyzda bugünkü bibi gelejemeden dogulun günden taýýarlanan ajaýyp pursatlary size göderleýäs. Bizden uzaklaşma. Pena video studiyasy uzakdaky ýakynym siziň şatlygyňyzy paýlaşmaga hemişe taýýar. Uzaklaşın. Hemişe her bir gowgunumuz edil häzir kiýalyny siziň begençiňiz hakykatdan begençiň sağlam gurşawyna geçdin. Näet begençik degeni şeýit degeni bir el sarp berdiň. Ana şeýit begençiň sağlarak. Oğluňyzyň we geliniňiň adyndan kabul ediň. Size mutlu. Geleceğime bir bakalım. Sağ olun, sağ olun. Koyga çağırmasın. Ne bilen oğluňyzyň we geliniňiň adyndan size. Bilen size. Yeni bu ýerde kim el sarp berdi ana. Ja, soňra man şey. O da kasa. Elmden artlaňda goňup şey öýünde toýdy keleli. Aqideni şäherdinden tawga tuaty. Gurbanmurad ejekimzan ýaşlaryňyz bolsun. Artık çoğuluklarınız bilen hemişe seýdip oturmak näsip etsin. Gurbanmurad goňşy biýi gelçe doglaňyň gutly bolsun. Bagtly Döwran Syryň artçaklaryň bagtyna gowany. Ýaşyňyz uzak bolsun. Görülen ýaşyň bilen. Diýerçi ýaşyňyz demosun. Kaçarny. Dama taýýarsyn. Menne ýaşyň uzun bolsun. Goroglyň ýaşyny bersin. Täzem kiň uzak ýaşaň. Bagtymyzda siziň başyňyz dik bolsun. Orada agamyň adyndan sowadyňmy? Yani yaşamızın Gurbanmurad pajalarına atık çoğuluğun matına olan yaşamak nesip etsin. Ömrünüz uzak olsun, yanaklarında oturmak nesip etsin. Menne ýaşyň uzun bolsun, goroglyň ýaşyny bersin. Atyklaryň arasynda gül oýnap gülüp ýaşaň. Dadyň kiň ýaşaň. Ýaşyň uzun bolsun. Oqqabakly bar, kakabakly bar. Biýelçe Gurbanmurad goňşy. Ýaşyňyz uzun bolsun. Tatsaňyz mudamy bereketli bolsun, impetleriniz şoýar bolsun. Gatnaşygy mudamdan bolsun. Gurbanmurad goňşy biýi gelçe doglaňyň gutly bolsun, ýaşyň uzak bolsun. Agtyklaň, çağaçyklaň bagtyna gowany. Ýaşaň, tatsaňyzdan mudamy toý ýazylsyn. Diňe toýdy gatnaşaýyn. Biýigdaýda uzak ýaşa, çağalaňyzyň, atklaňyzyň bagtyna gowanyp ýaşaň. Ýaşyň uzun bolsun, goroglyň ýaşyny bersin. Dadam adyndan hem gutlen. Daýda ýaşyň uzun bolsun. Görjeňiz ogulyk bolsun, taçaklaňyzyň toýy ýazylsyn. Ejemjan doglaňyň bilen gutlaýan dadyň jandan bir bar ýaşaň çağalaryň agtyklaryň bagtyna gowanyp ýaşaň aktyw etsin hemmäňizi. Emma adyndan hem gutlaýan. Ýaşyň uzun bolsun, görjeňiz gowy bolsun. Elmi dama şeýde oturmak nesip etdi. Goňşular sizem tagy bolun. Elmi dama siziň öýüňizde de şunday toýlar köp bolsun. Boli goňşular hemmäňiziň öýüňizde şunday toý bolsun. Taçaklaňyň mudamy şunday ýazylsyn. Sag bolun, taňar ýalkasyn. Uzakdan gatnaşalyň. Allah'tan hemmäňiň öýüňizde toý bolsun.
Allah'ım. Sağ olun. Mersiyle gelinize. Aytının esin. Boli aytının esin. Güllürüp güler yüzüňi ýylgyryp baksana ece. Dinläýin şirin sözüňi mehriňe ýaksana ece. Joş berip bu gamly köňle aqwalymy bagty deňle. Suw bolup paýaglan ömre şillerep aksana ece. Jahan maňa dar bolmasyn. Köňlim söýge dar bolmasyn. Owal ahir şor bolmasyn. Maňlaýym öpsene ece. Owadan pursatlar şadiýan tanslar bilen dowam edýär. Bibi gelejek doglan günden.
devam etadi.
Canım,
Just
Hele bakılan tomaşaçılar görüşüne diyali. İyi birip veren Kurban Murad ağamızın devletli oğuzluğunda birbirine cemeden şanlı 56 yaşından toyu şeyle bir saatlik bilen şagalan bilen toylanıyor. Biz spırtada yeni bir yola birbirine cemede hem yakıylarının adından. Ayratinam. Recep Murat oğlunun Gülöktür gelinin adından. Tüy sürümden yakınlık kutlayar. Birbirine ömrümüz olsun. Hemeyse sizin saatlanıp bitecek. Yürektaşlarımız yanınıza olsun. Uzoqtaki yakınım, Pena Video Studio. Oğuzdan fırsatlarıyla devam ediyoruz.